Geçen hafta vade verişimde vara inşallah pek Allah Teala'nın kokladığı şuun kıyıcıdan meylek ta Allah Teala'nın aydan vaktine çeli tamam peygamberlerin, tamam evliyaların, ulamaların ve tamam insanların başının tacı olan behter-u mehter server serdar alem rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa Muctebel Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah Allah Teala kokladığı kamilrek suratına ol serverin, ol başın, ol rahmetin yaşayışından, zindagi namatından hizmetine de yetirir inşallah. İnşallah neçe haftalar vakt çeker, ona göre bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmek ehemmiyeti var da bir kıysa üç mühim matlab biz bilmeli. İnşallah bireme vaktimiz alsa da onun hizmetine de yetirmek bir vazife. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmekte, zindagi namasını bilmekte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz başına düşen yağdaylarda bir mühim himmemizin bir hükmen bilmeli de atlamaz var. Deslapsa ey mümin Müslüman doğalla, ey cevan doğasla, ey imanlı doğalla, aziz pek dinimizde imani zatla, inanmalı zatla açık näme digini pek dinimiz aytiye. Bula bir. İkinci amali zatla, edmeli işle, bedenin menen, malın menen, vücudun menen etmeli işle ve onunla açık aydıp beriye din. Üçüncüsü ahlaki zatla, onunla dinimiz açık aytiye, gümmer yanmar bolsa olamal, bolmasa olmalı vurun yok. İnhe şocre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışı da kamil açık. Ay bir vakta bir işler etiptir, näme diga bilinmedi, näme diga belli olmadı diýilýän bir ýagdaý yok. Hewr gemde hataşy. Hewr bilinmedik ýagdaý yok. Ey dostlar, boljaklar däl haşy başga insanlara. Pikretden görün, bir adam eneden dünya gelmeke, te dünyadan geçip mübarek kabrine jaýlanyny dagda hemme ýagdaýlaryny bilmek bir buljuk zat diye bir adamın kıyını. Yerin yüzünde, tuli tarihi beşerde, tuli tarihi insaniyette birce şahsın kıbelli. Tafip bilse tafazın insanla. Başardı da aklatıllah. Başardılı bir insanın tamam biyografisini çıkarıp, tamam yaşayışını çıkarıp, zindigisinin hususi ýagdaýlaryny başardı bilip bilasıllah. Buljuk zat değil. Hiç vakti insan aklı kabul etmeye. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tamam ýagdaýlary açık. Beydiptir, şeydiptir, beyle oluptir, şeyle oluptir, açık ýagdaý. Enemiz Hazreti Aişe Sıddika radıyallahu anhadan soraptırlar. Ya ummel müminin, ey Müslümanların enesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından ayt deyiptirler. Enemiz Aişe aydıptır, kâne hulukuhu el-Kur'an. Men yeke nazire sana iniptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on ahlakı Kur'an-ı Kerim'de deyiptir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdan başlayas. Ta kul a'udhu bi rabbin nas'ın ahirine çeli. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı deyiptir. Yani bir Kur'an-ı zinde. Kur'an-ı Kerim'de iman-ı salih, amel-i salih, i'tikad-ı salih, ahlak-ı salih insanlara ders veriyor değil mi? Şun zindesi Resulullah caniptir. Bir sureti, bir misal, bir şun öz yaşayışı kamil Kur'an-ı Kerim'in tefsiri Resulullah canın yaşayışı.
Ondan çürüm Hazreti Ali ibn Hüseyin Zeynul Abidin radıyallahu anh aydiye Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'un ağtığı İmam Hüseyin canın oğlu Zeynul Abidin Kunna nuallimu magaziyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kema nuallimu surete minel Kur'anil Kerim. Biz şagirdlerimizde Kur'an-ı Kerim öğretişimiz yanık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yağdaylarını öğretiyorduk. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenglerde kafirle bilen bolyan yağdaylarını dağda oğlancıklarımızda alham kuluvallah öğretişimiz yanık öğretiyorduk deyiptir. Bila deslap buyurun. İkincisi ey dostlar, ey savatlı dostlar, bir murabbi, bir baş, bir uluqon, bir ene, bir ravanşinas, ya bir her bir reştede bir baş olan adam bolsa, aya bolurmu şol adam öz muvaffaqiyetini, meselen sen verziş edecek bolsan palan yolun bol, son men murabbi oldum, uluqon adam oldum, şu tüysül verziş ettim. O bundan aşını hayırlanyan. İnni şol adamın başka yaşayışından hayırlanıp bolýarmy? Oğlun uşağı barada, enatalığı barada, meriz wagtyň, pulun ba wagty, pulun yok wagty, yok olary bilmeýär ol adam. Bir däne bir muvaffaq bolan zady bar, şoňa görä tejrübesini aýtýar. Ya her kim bolsun. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýy, dikkat edin. Bir Allah Taala onu bir mukaddes edinsin, mun özüň bir kudsiyeti bolansyň, nuraniyet, bereket, rahmeti bolansyň, ruhaniyeti bolansyň, merid ýagdaý bolsa, Resulullah jan näzir emişdik merid wagtynda, ondan ders alyp bolýar. Sag wagtyň ders alyp bolýar. Pulun ýok, garyp wagtyň ders alyp bolýar. Malyň ba wagty ders alyp bolýar. Oğlun uşagyň ba wagty ders alyp bolýar. Yetimlik çekdiňmi? Ders alyp bolýar. Uluqon baş boldyňmy? Ders alyp bolýar. Öýüňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Şäheriňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Keşweriňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Dünýä boýunça padşahmyň? Ders alyp bolýar. Üstünden bir gözläp duranma şägirdmiň? Ders alyp bolýar. Ustatmyň? Ders alyp bolýar. Ahunmyň? Ders alyp bolýar. Muallimyň? Resulullahdan ders alyp bolýar. Her bir ýagdaý bolsun. İnşallah öwde ýaşaýyşdy görersiňiz. Her bir ýagdaý bar bolsa insanyna Resulullahdan hut şu ýagdaýy geçiripdir. Ay mene oğlun uşagyň barmy? Resulullah'nkyda bar. Çağıjygyň aýyrlymy? Resulullah'nkyda aýyrlypdyr. Gyýdyň mamy? Hawa oğlun uşagy bolmadymy? Ýok, Resulullah'nkyda bolmandyr. Gyýdyň mamy? Hawa oğlun uşagy barmy? Bar, Resulullah'nkyda bar. Her bir ýagdaý bolasyn. Aya bir insanyny bir taflyk gatmyşy. Hi bir kelle sygýan gatmyşy. Kellek sığmıyor. Min Allah Teala rahmetul lil alamin edip iýeripdir. Tamam bereket edip iýeripdir. Ulgu edip iýeripdir. Ondan çürüm Allah Teala kudret kelamyny aýdýar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Men Resulullah'ın musulmanlara ulgu edip koydum diýipdir. Ulgu boljak bolsa hemme ýagdaý ba bolmaly bolýar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biter bir gen bir özünün bir mucize ýagdaýy. Ondan çürüm olurlykan eşdiýänsiňiz. Aýa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle azizde bolsa, şeýle bir bereketli adamda bolsa, hi eşitdiňizmi? Ýaşaýyşynda Jibril ferişten ganatyna ýapşyp uçup ketip beremişdik diýip eşitdiňizmi? Eşitdiňärsiňiz. Ya Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara'ya gidenne Jibril ferişten ganatyna ýapşyp bat Medine'ye barıp gonyp durmy. Eden nädir? Çün insanyň ýaşaýyşy ýaledip, insanyň kynçylyk çekýän wagtynda o da çekipdir. İnsanyň horluk ýagdaýyny o da çekipdir. Narahaty wagty gözlerinden ýaş akdyrypdyr. Hoş wagtynda gülüpdir. Hemme ýagdaýlary çün insanlara ders bolsun, we çün insanlara ulgu bolsun diýip Allah Taala on köplerçe ýagdaýlaryny zol uçup beren, zol bir aňyrda berdi gonyp beren ojruk etmändir. Resulullah janyň ýaşaýyşyny atdy insanlyň ýaşaýyşy ýalytyp geçiripdir. Elbetde ýaşaýyşyna mucizekan, kerametlikan, bereketlikan oňa gurrun ýok. Ýöne derkul ýaşaýyşyny Allah Taala atdy bir insanyň ýaşaýyşy ýalytypdyr. Täýinki biz insanlara ders bolar ýa. Indi bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikilenji bir ýagdaýyndan bilmeli zadymyz. Ondan çürüm ulamalar aýdýar. Bir adam ulamalyň muhr basp aýdan zadyşy. Bir adam kafir bolsa,
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi inamatını, yaşayışını başından ayak okuysa, eğer aklı var olsa Müslüman bolar deyiptirler. Okuyayım men. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem تقتضي تصديق ثبوت نبوته وكونه خاتم الرسل ضرورة وتشهد بأنه رسول الله حقا. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bir adam insaf filan okuysa, kat'en ey Huday bir alem cihanın rahmeti olmalı, bir Hatemun Nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem bolmalı deyip boyun vermesi çaresi yok. Hükmen Müslüman olmalı olur. Eğer şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi naması, yaşayışından başka hiçbir mucizesi yok bolunmalsa, fakat zindigi namı diyen bir zatı qalan bolsa, şoň özünün ulukon mucize boljakdy, başga mucize bolmasa da. Emma üçüncüsi, bir de bir savatlı dostlardan çirin muhim mesele. Her bir dinden, her bir yoldan, her bir mezhepten bolsun. Birci dene bir qadimi tarihten bir zat aydın. Birci dene ha. Şoň tarihi gurrunları senedi dagık bolsun. Tarih okuyalan yanına muride kabul bolsun. Mutlaka in dagıkterin senet fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zindigi namasında var. Hiç bir hukuksuz aydılıp duran kepa. Kaygısız tahkik edin, kaygısız gözleyen, kaygısız soran. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Adam te Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyençe bir peygamber ki idine düşerlerde ba tamam gurrunları midenne bilen senet yok, yöne ağız ve ağıza geliye şoňa meňdeşdi. Ol peygamberlerin şe'nini bir etek etmek değil ha. Emma Resulullah canın öz başına bir mucizesi. Yani hesabını çekin. Müslüman adama Resulullah'ın sözünü ödüye. Son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve maq'adehu minen nar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Her kim men aytmadıklaryma aytdı diýse, her kim men etmediği işimi etti diýse, her kim menne yok ýagdaýy maňa yapsa, meňe jaýym cehennem dip teýýarlanybersin diýipdir. Müslümanlyğa ýyny edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aytmadıklaryny aytdy diýmäge, onun zabanan lallip duran adamlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öwjek bolup, öwünden ýynden yalandan gurrun yaplamana, ol bir näme zat? Haram zat. Mutlaka haram. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme senetsiz beýdipdir, şeydipdir, öwjek bolup, beýdipdir, şeydipdir diýip öwjek bolup gurrun goşmak aziz dinimizde tamam ulamaların hükmü haramdır. Çünkü dini İslam'ı özünden koştuğu oluyor. Resulullah'ın zindigisini özünden koştuğu oluyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyini aydılacak kurunlarını inşallah biz de kıyamet yakamı yadımıza sanıp hiç vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalandan evcek bolup, evinin yüzünden yalgırık bekleyip, onu ovadılacak bolup, inşallah emin bolup, senetli vurunları hıtmatını da yetirer, üstüne evini de koşamart inşallah, hiçbir vurunu. Bütün Müslümanlığın hemmesini bir arada korkular üstüne koşmalı. Emme kafirlan yağdayı. O kulağasın ahir kuvurlun şişi vardı, o hem siratın gurruna geyreyli. Kafirla savatlı hilleri bitin bilyele, çünkü ilmi tarih var, ilmi tarih bir senedi kabul ettiye. Misalına edip vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir üç tane misal. Qari Hira gityenmiştik, 10 günden 15 günden öwürlik gelyenmiştik. Basavat kafirla yok baba yalan diýmeýärler. Näme diýärler? Bu gurrun çyn, emma onu bir ýorýarlar, täwil etýärler. Özü bir yalandan bir zat. Meselen kafirler aýtýan zady şinauzu billah. Hop gitýänmişdik, dogry diýär. Näme diýip dogry diýmeseler? Şon senede tarihi gawy gurrun. Emma onu diýärler. Nauzu billah. O Muhammed bir asabi adammışdyk. O varada cıdam yemiştik, halvet etyemiştik, gityemiştik, Qari Hirada yatyemiştik da deyip kafirlan aytyan kefiş. Gözden, yani şu kadar bizim senedimiz qavi, yok baba, yalan, o cıra dağa yetyemiştik deyip başarmayalım. Ne mi deyip? Senet qavi. İlmi tarih reddedip bilena.
Biz bir adam yo bidatly yalan neyse qat'an şoň ya sawady ýokdur ya akly ýokdur. Şol kafirlik kabul edip otymyny basawada adamlar. Ýöne meselen ýorýarlar. Ya meselen Cibril ferişte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Kur'an-ı Kerim aydiye kafirliğini qat'an kabul edýärler. Bolupdyr diye. Ýöne haqiqaty ýok. Rasul Muhammed hiyali bolupdyr diýerler. Hiyalati bolupdyr diýerler. Gözüne bir zat görünüpdir, oňam gelip owa aýdypdyr diýerler. Ine o kafirliğini etip ýorşy. Yo yalan diýmeýärler. Şon bitir senedi gabi. Eger yalan diýjek bolsalar onu ilmi tarihi aýp bermeli bolýarlar. Bir de boljak zat diýär. Meselen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar, yo hiyalati bolupdyr diýerler. Onu yorup bilen akla. Ya bir tovar insaflılar keplemeýär. Bir tovarlarda musulman bolupdyrlar. Bir tovarlarda puş zatları şeylekin yorupdyrlar. Yalan diýseler biýawreçilik. Oňam ýöne ondan beter biýawreçilik yorupdyrlar. Be her hal sihhate senede tarihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýä boýunça binazir gaýgysyz hukmedy beriňiş kefde. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýaşaýyşyna bir adam gowy inşallah hefte eşip dursaňyz Rasulullah'ın ýagdaýlaryny bilersiňiz. Rasulullah'a içerisine sahabalara mehabbetiniz artık kıyamet olabilen olmağa sebep bir. İkincisi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini işlersiniz önküden beter imanınıza takviyet. Üçüncüsü Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gynçylykda sahabaları bilen, şagirdleri bilen, içerisi bilen horçylykda bolýan ýagdaýlaryny önküden beter imanymyzda gaýymdyr. Biz de gynçylykda şijre bolmaly diýip dersalar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şagirdleri bilen, sahabalar bilen, içerileri bilen bir-birini aňyrda bir mehabbet, aňyrda bir taawun, aňyrda bir arkalaşýanmyşlykle onu bilip mehabbetimizi artmaga sebep bolar. We bil ahire özümiz bilip içeriğimizde, dostluğumuzda da bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati zindigi namat yaşayışın aydip, ola da Rasulullah'ın mehabbetini tapmağına sebep bolar inşallah. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa dädesi Abdullah, qaqasy Abdülmuttalib. Abdülmuttalib erti bilen daň bilen ýerden baryp ýortup gafyny qaqya Mekke-i Mükerreme'de diş ýorýanyň gafsyny. Diş ýorýan çykýa näme ey Mekkeň ulukon baýary, ulukon serweri, rengini ütkäpdir diýe. Sen bir baş adam, sen bir han adam, kethuda adam, sen rengini ütkemeli adam dädi diýe. Onay aýtmaş onu ötün aşym bir diş gördüm ýüregime sygmanly diýe. Kim diş görýär? Abdülmuttalib Rasulullah janyň qaqasy. Oňam näme diş gördüň diýe. Onu dişimde ötün akşam dişimde gördüm bir bağ men gaptalymdan çykýa. Bağ ösýe barp asmanlara gaşyn çykýa. Oňam şahlary ýaýrýa, bir taraf günnogor tarafy, bir tovar gün matar tarafa. Oňam hiran galmaly da şo bağ bir ýalfyllyja, ömrümde ojuruk günnimin ýaktylyk göremek. Ýene-de bir geňzadi şo bağ lehze be lehze hem iğni, hem boyu, hem nuri köfelye. Zol köfeltu. Hem iki kaptallin, hem göğüne, hem nuri köfeluati. Yeni bir şu dişimde göğüren dahadım, şu bağı Arap bolsun, Araptan başka millet bolsun, hem şuna hormat koyuyor. Yeni bir gören dahadım şu dişimde, şu bağı, men ovamdaki adamla şunları yavışıp tuğlan. Yeni bir tofor verdim, şu ovamın adamları eline paltalıp şu bağı çapçık bolýarlar. Men hiran galdım şuna deyip 5-6 däne geň gatba men şu dişimde deyip diş ýorýany Abdülmuttalib görüň aýdypdyr. Onu o diş ýorýany aýdypdyr. La in sadaqat ru'yaka la yakhrujanna min sulbika rajulun yamliku al-mashriqa wal-maghriba kada fi sahih as-sirah li ibn Abbas, li ibn İlyas. Onu o diş ýorýany aýdypdyr. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Eger sen şu dişiň dogry bolsa, senden bir adam önjek, Meşrik Magrib, günnogor günmatar bitin yerin yüzünün padşasy boljak diýipdir. Oňam Abdülmuttalib görün diýişime dogrudur diýip öz oglullarynyň biri, onan oglu ba, oglullarynyň biri şojurek bolarmy diýip hemişe gözleşip duranmyşdyk. Oglullarynyň biri yerin yüzünün padşasy bolarmy diýip. Habar ýok ol, serwer serdar alem Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aktygy bolup geljekliginden. Oňam bu gurrun galiye imme abi zemzemin gurrunu
Abi zemzem suyu İsmailcan peygamber oğlancık vaxtında o su çıkıya bile belli. Şu zamanla su çıkıya kan adamla hayırlanıya sonralarda bir ceng olup abi zemzem bükülli gömülüye. Sonram yüzlerce yıllap abi zemzemin kuyusu gömük bolya. Şon yirdidigin nada Arapla bilmeyemiştikler. Şayet mün yıllap dağı abi zemzem gömüklü alam bolsun. Şon yirdidigin bilmeyemiştikler. Tayin ki Abdülmuttalib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası bir gece yatika dişinde biri gelip aytiye ya Abdülmuttalib ihfir tıyba arasacağını qazib. Oğlum bir Abdülmuttalib soruya sen tıyba diyenin näme arasacağını qaz diyenin näme dip. O da gittiye bir de oynuyor. Korkup bir adamlara aytiye bir düşünemedik diyeler. Ertakşam yine yat diye. Dişinde yine şol adam geliye, şol geliyen zat. Ya Abdülmuttalib, ihfir birrak, qavini qaz deyip. Abi zemzemin atları ha bila. Arasani qaz deydi, inni qavini qaz deydi. Ey birra diyenin näme, qav diyenin näme düşündür deyiptir Abdülmuttalib. O da aytmani gidiptir. Üçüncü gece oluptir, yine yatıptır, dişinde geliptir. O gelen aydıptır, ihfir el-magnuna. Qatı bir erzişli zat ba Kâbe'nin yanına qaz şon deyiptir. Ey magnuna erzişli zat diyenin näme deyiptir? Ona çeli yine gidiptir. Dördüncü gece geliptir. Oham aydıptır ihfir zemzem. Oham aydıptır zemzemi qaz deyiptir. Ama Abdülmuttalib aytır zemzem näme? Zemzem la tunzef ebeden ve la tuzem tesqil hacicel azam. O nem zemzem suyu. Ol hiç vakti tökülmeyecek su. Bütün kıyamete çeli hacıları thort duracak su. Şunu qaz deyiptir. Onu yirdidiğin bilemek deyiptir Abdülmuttalib. Onu falan yerde şu Kâbe'nin yerine qarınçağında şu tadı öyü vardır. Qarınçalı giyir çıkıp durandır şu tayını qaz deyiptir. O yana kana eline külen alıp onun oğlunun fakat biri varmıştı. Haris diyen oğlu dünyaya geliptir. Hadir 9 oğlu yok o muğa dünyaya gelmedik. Ama eline külen alıp oğlu bilen bile var. Külen vurmağa duranına o bana adamlar üyüşüptirler. Bir mescidi qazdırmaya sana deyiptirler. Ne diyorsun? Baş bollun da deyip. Yok men qazmalış tayinlan deyiptir. Aham ay qazdırmacak boluptur bile çekeleştir. Bir oğul bir ata. Aham Abdülmuttalib aydıptır. Hey Hudaya deyiptir. Can Allah'ım deyiptir. Eğer bana 10 oğul versen deyiptir. Menne bir dayav olsam 10 oğlum olsa deyiptir. Şon birini Hudaya sen razı etsin için Kâbe'nin yanına damağın salayın men deyiptir. Ol İbrahim peygamber yanıqdı aytipdir. Men damağın salayın 10 oğlumun birini deyiptir. Hulasa beydip şey deyip meni ovan adamların qovup beydip şey deyip hanlığı bilen, baştaqlığı bilen, seyyidliği bilen meni qazmağa duruyor. Qadiya gen qadim gömülün zatlı çıkıyor o izinden zorunlullah su çıkmağa duruyor. Allahu Ekber zemzem suyu çıktı. Bütün adamlar da üyüşüp bizde bunun hakkımız var. Bir İsmailcan peygamberin biz zemzemi deyiptirler. Oham bana Abdülmuttalib yok deyiptir. Men fakat üstünden haberdar olup oturmalı. Bunu böyle şmiyas deyiptir. Yani mücevveri men özüm bolmalı. Ama bir neçe gurrunlardan sonra o bana adam size boyun alıptırla bolya deyip. Oham bu oğlu bile abi zemzemin suyunu çıkarıp kaptanın havuz becerip bütün hacıla gelip de abi zemzem suyundan içmeletip koyuyor. Bes ikilinci inne şu zamanı çeli bir abi zemzem içip bes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası olan Abdülmuttalib abi zemzem kuyusunu qadıptır. Şondan beri gömlenaktı elhamdülillah. Bütün alem cihanı su varıp duran abi zemzemdir. Oham bir abi zemzem vardı birce gurrun ayden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun o asli gurruna girer. Yani peygamberimiz aydıptır. Ayetuma beynena ve beynel munafiqin ennehum la yetezalla'un min zemzem. Ravahul Bukhari ve İbn Majah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Biz menen münafıklan arasının alamatı şidir. Münafıkla abi zemzem içinde dağıtıp savulayanlarla deyiptir. Emmen Müslüman abi zemzem içinde qanıp doyup içiyendir deyiptir. Hoqqalı içiyen nedir abi zemzemden Müslüman adam. Emmen münafık adam şoň qarat aqtiqadı yok olup da xana qoyandır deyiptir. Bilir abi zemzem vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydan söyledi. Hulasa innon eyesi Abdülmuttalib boldu. Emme Abdülmuttalib nezretti. 10 oğlum olsa Huday bana 10 oğul berse şoň birinin damağını çalacak dedi. Hamza, Abbas
Ebu Talib, Ebu Leheb, Harith, Zübeyir ve başka oğlanıncısı Abdullah dünya geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dədesi. Ohum oğulların bir gün üyüşürüye, can oğulla, mene odol, şol abizimizim qazjak bolamda, birime qiyinçilik çekensem bir nedir ettim, on oğlumun birini damağını salacak dedim, Huda için, men onu bitirecek deyiptir. Merde adammıştık da Abdülmuttalip'ti. Ohum oğullara ayıptır, bolya deyiptir, onun oğlunun birini nezir intikab edecek deyiptir. Onda çare yok, qurra çekeydin deyiptir. Qurra da kime çıksa, şonu bir kabul edeyin deyiptir. Oğullarının hemmesi bolya deyiptir. On qurra çekmeli olanda, Abdullah in oğullarının kiçisi hem de qawusu olansan Abdülmuttalip açık aytýanmışdyk. Hey, can Allah'ım Abdullah çıkma bolsun deyip. On Qur'an çekerlerini Abdullah çıkıptır bir de. Hay Abdullah çıktı deyip mert bolmaly men deyip onu kon bıçak alıp Abdullah de kişi olan elini tutup süýräp durýar. Käbäň ýanyna deyipdir. Damagyny salmaly bolýan teň deyipdir. Yüreğini lep dağ batıp ben damagyny salmaly nedir etdim deyipdir. Hey oğlan adamlar turupdur, ey beytme, sen beysen yeni bir bizirdat nedir eder örer, oğlumun damağını salacak diyeri örer deyip, sen etmemin yok deyiptir, men damağını salmalı deyiptir. Yoham Abbas, ol Hazreti Hamza'nın doğulları, böyle de hemmesi üyüşüp yerli, ay dede beni etme bir yol tafaylı, beytme sen deyip, Abbas, o kişicik oğlancık kıçı ballar Abdullah'ını çekip, ayağının eteğinden hakkayt ayağı bilen basıp damağını salacak korkturan olmalı. Çekip alıp, şol Abdullah'ın yüzüne yara düşüptür. Sonram dağda te dünyadan geçýänse Abdullah'ın yüzünde yara bağdı diýýär. Be her hal Abdülmuttalib razy etip bilmendirle men damagyny salmaly diýipdir. Ohum bila owan adamsy üç baýdypdyr. Bir beýtmäýlikdir. Falan ýerde bir bilimli alim adamma ýür şoňa geňeşeýli şo näme hükmetse şone daýil diýipdirler. Ohum bolýa oglallary näçe adamla üýşüp şu bilýän adama bartdyrlar. Ol adam aydypdyr, gow dikkat edeýin. Bütün tarih kitaplarda baş aýtýan görüňler, senetli görüňler. Hal aýtdym görüňler. Ol adam aydypdyr. Siz şu damagy çaljak diýen ogluňyz bir tarapda goýun, bir tarapda da 10 näne diýe goýun diýipdir. Ohum gurra çekin diýipdir. Eger diýelere gurra çyksa, onu 10 näne diýen damagyny çalyň, şoň tarapyna diýet hesap bolar, fidye hesap bolar diýipdir. Emma oğlana çıksa deyiptir. Yeni bir 10 diýen arttırın, 20 diye etten qayta gurra çıkın deyiptir. Oham diýe çıksa 20 diýen damagyny çalan. Diýe çıkmasa yeni bir 10 diye arttırın. 30 diye bir tarap, Abdullah bir tarap. Hulasymyn bolýa diýipdirler. 10 diýen bir tarapda goýupdyrlar, Abdullahny bir tarapda goýupdyrlar. Gurra çekipdirler, Abdullah çıkdyr. Yani Abdullah'ın damagyny çalmaly. Bu bolmady. Yeni bir 10 diýen arttırtdyrlar, 20 diye. 20 diye bir tarap, Abdullah bir tarap. Gurra çekipdirler, yana Abdullah çıkıpdyr. Abdullah'ın damagyny çalmaly. 10 diýeni ýene arttırtdyrlar. 30 diye bir tarap, Abdullah bir tarap. Yine gurra çekipdirler, Abdullah çıkıpdyr. 40 diye Abdullah çıkıpdyr. 50 diye yine Abdullah çıkıpdyr. 60, 70, 80, 90, 100 diye. 100 diye bir tarapta, Abdullah bir tarapta. Gurra çekipdirler, 100 diye çıkıpdyr. Bütün emmesi begenişip, qıygırışıpdyrlar. Ayl maksadyna ýetdiň, 100 diýen damagyny çal, Abdullah rahat boldy diýip. Abdülmuttalib ýok diýipdir. 3 gödek gaýta gurra çekjek, üçüsinde de diye çyksa men 100 diýen damagyny çalaýyn, gowy görýän oglumyň tarapyndan diýipdir. Yine gurra çekipdir, 100 diýek çıkıpdyr. Yine gurra çekipdir, 100 diýek çıkdyr. Inni boldy diýipdir de. 100 diýeni diýen damagyny çaldyryp, 100-üni gurbanlyk edip, alan inki her kiminki diýip, inhebide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah diýen dädesi damak çalınmadan galyp, ol 100 diýeni diýe on tarafından gurbanlyk edilipdir. Emmen Abdullah ulolly. Bireme ulalyp, Abdülmuttalib oğlu Abdullah inkiçi oğlu. Aham bir Abdullah bir owadan, gaw dikkat edin. Biter bir owadan oğlan, biter bir ýüzüge nurly oğlan bolansaň, kän maňa Mekke-i Mükerremen gyzlary maňa zor muzahim bolýarmyşdyklar. Men menen ezdiwaç etdi. Aham bir Abdullah'a kıyınçılıklar düşýänmişdik. Ýöne Abdullah diýänmişdik. Nikah bolsun men aleyhin diýänmişdik. Yani
Şu wagt häzir aziz din gelmäke, ona fitrat zamanny ýyly. Onu da aralarına bağmıştık. Mesela gyz oglan men özüme akt etdim diýmeli, erkek oglan men kabul etdim diýmeli, iki tane şahit bolmaly. Olay diýmişdik Abdullah, dogurca ýyl ortasyna nikah bolsun, men alaýyn diýmişdik. Yani bagışlaňyzyň agy mubtala bolmandyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa, mübarek sözüni okuýyn. Lem ezel unqalu min aslabit tahirin ila arhamit tahirat. Hidreti Adamdan merik ta inim Äminen rahmına gelýänçe men gyna bilen geçemek diýipdir. Halis arassa Adamdan arassa rahme geçendirin. Arassa Adamdan arassa rahme. Arassa Adamdan arassa rahme ta gellim Ämine gelýänçe hiç Hidreti Adamdan merik men üçin haram emi ýokdur diýipdir. Be her hal Maňa bitin gyýdylar zatly habarat diýen Abdullah da ýok diýipdir. O ham Abdülmuttalib oglunyň elinden tutup Wahab diýen adama baryp onu gyýdyň Äminen men ogluma berjekmi berjek. Iň Mekke'de bir bir ýyly hanawada bir hayaly edepli afifeden ana ine Ämineni Abdullah jüftleýäle. Geňgaçy taýy bitin tarih kitaplarda ba inni Mekke'ň gyýdylary Abdullah hiç zat diýen akla. İzdivaj bolandan soňra Abdullah heyran galypdyr. Aslında Mekke'ň gyýdylary nimzahym bolan akla. Oham Abdullah aýdypdyr, ahyr biri öňünden çykypdyr. Hi inni maňa habarat ýanyňyz ýok diýipdir. Onu odan ana näme diýipdir. Bilmeýäs näme dinligini. Sen Ämine bilen izdivaj etmäkäň, sen maňlaýynda ýüzüňde bir nur bady. Hemmemiz şoňa aşykdyk diýipdir. Emma sen izdivaj edenden tam ýüzüňde o nur ýok diýipdir. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuri odal Abdülmuttalib demişdik. Sonra Abdullah'a geçipdir. Abdullah'dan Ämineň rahmine geçipdir. Wezife amanatyny bitiripdir, tamam bolupdyr. Ämineň rahmine geçipdir. Inni Abdullah öňkü ýüzünde maňlaýynda nur ýok diýipdir. Haqqy açyk aýtypdyr gyýdylar. Öňkü nur ýüzüňde ýok diýip düşünemez ak diýipdirler. Faraqaka an-nur allazi kana ma'aka bil ams falaysa li bikal haja. Dünkü nur sen maňlaýynda ýüzüňde ýok diýipdirler. Aslında sen ese gerek käbi diýip açyk aýtypdyrlar gyýdylar. Şol mübarek nur inni Äminen rahmine geçti. Ve her hal Abdullah 25 yaşa varanna bir ticaret etýärler bilen Medine-i Munawwareň aňyrtynda bir ýerik tijarete gitýärler. Oham ýolla meridli ya Abdullah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem göwrede Ämineň göwresini Abdullah da 25 ýaşynda ýolla merid bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diyadeti. Omol kerwennäkilay diye sen häzir ştada qal Mekke-i Mukerremäge barýança 400-500 kilometr we gaýtam helak bolarsyň. Abdullah da gaw diye. Men ştada Medine-i Munawwarede daýlanma diye, daýlar şu Medine-i Munawwarede şolaň arasynda galaryn diye. Ňam şu daýlaryň arasynda galýa. Oham kerwen Mekke-i Mukerremäge gelýär. Abdülmuttalib gowurýan ogluny kerwanyň öňünden çykyp görjek bolýar. Görse ogly ýok. Hene men oglum Abdullah diýär. Ondan mariz boldy. Medine-i Munawwarede galy daýlarynyň ýanynda diýär. Aham o olaqaraq daýawrak oglunyň mirini iýberýär. Bar ol ballygynyň ýagdaýyndan habarly bolun diýip Medine-i Munawwarege. Aham o da gelip görse Abdullah dünýeden geçipdir, tamam bolupdyr. Aham şondan ýüzüne öwürlük gelip Mekke-i Mukerreme habar berýär. Abdülmuttalib'in iň körfe ogly Abdullah Medine-i Munawwarede jaýlanypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şäherine dünýeden geçipdir. Abdülmuttalib dogalary hemmesi bitin bir narahatçylyk bolýar. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amanaty Abdullah'ın wezifesi tamam boldy. On atalyk inni terbiýetini boyun almak gerek däl. On terbiyeti Allah Taala meni özüm terbiyet berjek. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Men Hudaý terbiyet berdi. Men terbiyetimde yerine getirdi dip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Oham hulasa Abdullah da dünýeden geçýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ämineň göwresini. Emma bir olaqan waqia bolýar. Şonu hytmatyňyza getirip inşallah Peýgamber kokladygynyň inni kefte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünýäge gelişinden görüň eder. Oham ahyrkyra gullerini Ämineň göwresini qa Abrahan gurrungy bolýar. Yemeniň padşahy.
Yemen'in padişahı şu hacı vaxtlarına Suriye näme şu adamla kirwon bir ýere gitdiýär diýe Ebraha Suriye. Am ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mukerreme'de Beytullah wa şoňa haja gitdiýärler diýer. Onda näme çyk beyt daş ýerleri musafirat çykyp berip men özüm bir taýda olakon gowdat bejerin meger nämeden oň sahtymany nämeden? Onda daşdan diýerler. Om üstünün parçası nämeden? Atdiş nezri parçalardan ne? Onu bolýar. Qızıldan, kümüşden, behterin zatlardan men gowy bir öý bejerer istada. Onu melek oňa gitip bermeýän diýer. Zor bilen bolsa adam saklar. Bir owadan öý bejerýär. Meselen ibadatxana o kıbla bolmaly, Kabe bolmaly. Aham adamlary da hükmen şoňa gaşyn gelmeli. Bir näçe adamlary da kireyne tutup goýup, şoň maşyny ibadet edip durmaly. Meselen şoň maşyny etjek işlerini etmeli. Ve her hal bir umur jowan oğluň beri gayret edip bolmaz mundan kıbla bolan boljakmy diýip bir un hiç kim habary ýokka bir heýwanyň eçegelerini, aşgallaryny barıp şoňa goýup otlaýar ýankyna. Ebrahan salandy. On Ebraha näme habar diýe? Onu ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mukerreme gitýärleň beri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýäsip onu otlapdyr diýe. Onu men hükmen şon dargadaryn diýe. Şol öýü Kabe-i Muazzamany, Beytullahul Haramy, Mekke-i Mukerreme'däki bütün musulmanlaryň kıyamata çelişi mahal hemişe kıblany dargadar niweti. Oham 60 000 goşun ýygyna, oham ulukon Araplan gorkýan zady fiilmişdik. Näçe min fiil ýygyna ulukon fiilli Mahmud diýen bir fiilleri wa, ýeriň ýüzüniň ulukon fiilli öýler aýtýanmışdykle, şoňumny minipdi bütün gaýtýarlar da bäri. Ýolla kan Araply jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Ebraha basýar olar. Oham gelýärler Mekke-i Mukerremeň ýakynjak ýerine düşýärler. Oham Ebraha bir adam ýeberýär. Barş owaň ýaşulysyna aýt. Eger wurşsa bir tarafy basýas oňa wurun ýok. Ýok bir wurş dik gelemedi. Bir fakat şi Ka'bany ýykjak, onda gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Oham ol aradaky hem muterjim hem aradaky adam gelýär. Owaň ýaşulysy kim? Abdulmuttalib diýer. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qaqasy. Şu wagtda barmışda qaqas. Abdulmuttalib aýdýar, näme aýdyberim? Onda şi Ka'bany ýykjak diýip Ebraha gelweti, goşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir diye. Hoy ondan sürim näme? Azat diye. Ýönümin 200 tane diýem alpdyrlar diye siziň serwazlygyňyz Ebrahan serwazlyr. Şu 200 diýemi berseler diye, başlat meni işim ýok diye. Aradaky adamyň fikri harap bolýar. Näme diýen sen diye? Aýtjak zadyň gel Ebrahan öýüdüne aýdaga diye. Aham Ebraha gaşyn getirýär. Şo wagtda Abdulmuttalib 100den geçipdir ýaşy. Ulukon bir haýwatly onu da daýaw görüňde bir owadan adammışdy. Ebraha görüp bir owadan haýwatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdulmuttalib ben bir düşüpde turýar. Om ýanyňdaky muterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýe. Onu Abdulmuttalib aýdýar, sen serwazlyň men 200 ýany diýem alypdyr diýe, men diýem ber diýe. Om Ebraha aýdýar, "Oy näetdiň muny ýoýduň da diýe. Men seni göremde, sen bir ulukon adam, haýwatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanaryn diýip içimden şey diýetin. Sen bu Ka'bany görüň etmen diýen görüň edýätin ha diýe. Hemmiň eşdiýän görüňleme Ka'baň döwründäki Araplar Ka'bany gowurýa, dinni gowurýa, imanyny gowurýa diýip sen diýeni sorabytin, aklyň salymmy sen garry diýipdir. Onu Abdulmuttalib aýdypdyr. Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu ente ve zak. Abdulmuttalib ulukon adam bolup aýdypdyr. Men küýdäni diýem, men wezifem diýeni saklamak diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öz saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. Men küýdäni diýämmi, men mular saklamak wezifem diýipdir. Hala Ka'be diýipdir, ýoluň açyk diýipdir. Ebraha aňta-taňta bolupdyr. Aham Abdulmuttalib Mekke-i Mukerreme'däki adamlara aýdypdyr, hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çagyryň. Bu taýlarda durman, gaýtam size de bir edam masalda diýipdir. Öýde de bir ýany ulukon adam alyp, beýikrak ýerde, fakir gözde oturup durda, mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly.
Olar da yıkar yıkmadı bir de bolar deyip Allah Teala'dan umidi varmıştı. O min oğramakçı olanlarına şol Mahmud diyen uluqan fiil bir turana o ham kellesine uluqan tokmak bilen hüttük bilen bay vurtlarla turacak bolup turanak diye. O eteğinden gergenek diye sofanın eline ağaçlar. Şoň demirden hili varmıştık, naydamamıştık. Bay şoň ennamını dürtüp, ennamını şonu çümdürüp, ennamını qanatıp tırlayan fiilim. Onda da turanak diye. Ahir fiilin öwünden bar turdup tırla iyidine qaytyrjak bolup, o fiil turup yorgola bertir, yortu bertir, Käbe tarapda ha başga tarafa. Emma öwüne geçip Käbe tarafa uğratjak bolanlaryna uğranak ýöne çöküş berýän bolmaly. Bu fiilin üstünde elbette bir gerek zatlary, muhim zatlary ya Abraham zatlary bar bolmaly, bir gitmede gelişigi ýok bolmaly. Bay aňry bäri tamamen namjan gurup burqana tutyrlayan Mahmud fiilin uğratjak bol, o da uğramandyr. Şey duruşlaryna Allah Teala kudret kelamında ayet Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil? Alam yec'al keydahum fi tadlil? Ve arsala aleyhim tayran ababil? Termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديا ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل görmedin mi, eşitmedin mi? Ahlem cihanın haberi oldu. Fiileyeler Ebrehe ve 60 min leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerine ve ayaklarına termihim bihicaretin min siccil. Pişirilip kılgın daşva ayaklarına ve süntlerine. Fecealehum ka'asfin me'kul. İlen saman ýalydyp olar dargatdy diýipdi. O ham gelip ýan goşla, inni fiil uğramanny oka, on goşla gelakana üstlerine ýagdyryp berdiler. Ýöne bitin bir guryp, iýilip dargap, telek bolup giden saman ýanyk bolup, bitin 60 min leşker şu taada dargap ýykylyp galypdyrlar da hemmeti. Inhebide Abraham amul fiil bitin alem jahanna bi husus Araplar arasynda fiil ýyly diýip İnha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelecek yakillarının alamatı olup bir iyiliğe bitin halka bir gurrun olsun Mekke-i Mukarreme'de gen oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelmesinin muqaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirdlerinin muhabbetini bitin kalbimizde koysun inşallah. İnşallah inni keyfti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişi ve iyirek kokkulluğundan inşallah hizmetine de yetirir.